Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna Beden Terbiýe we Sport baradaky döwlet komitetiniň Aşgabat şäheriniň Beden Terbiýe we Sport baradaky baş müdiriniň ýurdumyň gimnastika federasiýasy bilen ýokary oky mekdebinden birlelikde guramaklaryna çeper gimnastika boýunça ýaş geçirli. Türkmenler Gimnastika Federasiýasynyň kubogyny almak ugruna bäsleşdiler. Ýaş şekerleşiklik häsiýeti eýe boldy. 5-12 ýaşly çaýgylaryň arasyna geçirilen ýaşa 110-dan gowrak ýaşajyk türkmenler gatnaşdylar. Meýnam esasynda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynda şeýle sport ýarışlarynyň ýygydaly geçirilmegi, ussat türkmenleriň ýüze çykmagyna we iri halkary ýarışlarına gatnaşmagy saýlanmagyna möhüm ähmiýete eýedir. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli Aşgabat şäheriniň Beden Terbiýe we Sport baradaky baş müdiriniň hem-de Aşgabat şäheriniň ýaşlar guramasynyň guramaklaryna boks boýunça Aşgabat şäheriniň çempionaty geçirildi. Bu sport bäsleşigi türkmenleri tejribe toplamaga uly mümkinçilikler döretdi.